Lebap vilayetinin Türkmenawat şäherinde COVID-19 alamatlary bilen ketelhana yerleşdirilen adamlaryň 15 sanyny 11-nji 12-nji dekabrda aradan çykdy. Munyň bilen bir wagtda vilayetde koronavirus alamatlary bilen ketelhanalara yerleşdirilen adamlaryň sany gün saýyn köpelýär. Türkmen häkimetleri ýurtda koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän mahaly bu näsaglara pnevmoniýa diagnozy goýulýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy 14-nji dekabrda Türkmenawatdan habar berdi. Türkmenawatyň şäher we ýokunç keseller hastaxanalarynda COVID-19 alamatlary bilen keselleýän we ondan ýogalýan adamlaryň sany gün-günden artýar. 12-nji dekabrda agdalýan hastaxanalarda 8 adam ýogaldy diýip tiz kömek lukmany habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk gurrun edilýän şahsiýetleriň howpsuzlygyny we gizlinligini üpçün etmek maksady bilen anyk adam we yer atlaryny agdamakdan saklanýar. Tiz kömek lukmanynyň sözlerine görä, şol güni ýogalanlaryň arasynda göwreli ýaş denan hem bolup, ol çagasy operasiýa esasynda dowulandan soňra aradan çykdy. COVID-19 alamatlary bilen keselhana yerleşdirilen bu denanada pnevmoniýa diagnozy goýulupdy. Ýaş enäniň çagasy diri ýöne virusyň oňada geçendigi ýa-da geçmendigi belli däl. Täze dowulan çaga gözegçilikde saklanýar diýip Lukman habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Ol sözüni dowam etdirip 11-nji dekabrda Türkmenawat şäheri boýunça ýogalan adamlaryň sanynyň 7-e deň bolandygyny, şol güni ýene 10 adamyň koronavirus alamatlary bilen keselhana yerleşdirilendigini hem belledi. Olara hem pnevmoniýa diagnozy goýuldy diýip ol sözüniň üstüne goşdy. Habarçymyz koronavirus keseliniň ýaşlarda hem öz netijesini görkezip başlandygyny we keselhana yerleşdirilen adamlaryň ortaça 25 götürümli ýaşlaryň emele getirýändigini aýdýar. Her gün keselhana yerleşdirilen 15-20 adamdan 5 sanyny 2000-2003-nji ýyllarda dowulan ýaşlar emele getirýär diýip Saglyk işgäri habarçymyza gurrun berdi. Şeýle dol 2002-nji ýylda dowulan we ýakynda çagyryş boýunça harby gulluga alınıp gidilen ýaşlaryň biriniň hem COVID-19 testiniň pozitiv netije berendigini aýtdy. Gadawjykly bu ýaş oglan harby bölümden dessine Türkmenawatyň şäher hastaxanasyna eltildi. Ýatlasak geçen hepde Adatlygyň çeşmeleri Türkmenistanyň harby bölümleriniň eskerleri COVID-19 testinden geçirýändigini habar berdiler. Çeşmelerimiz eskerleriň enatalarynyň hasabyna synagy edilýändigini we olaryň çağlarynyň testleri üçin 300 manat iýermeli bolýandygyny gurrun beripdiler. Häzirki wagtda Türkmenawatyň keselhanalarynda we dermanhanalarynda habarçynyň aýtmagyna görä derman üpçünçiliginiň derejesi hem pes bolup, raýatlar köp dermany tapmakda kynçylyk çekýärler. Hastaxanalarda köp derman ýok, hatda satyn alyp bejerge almaly bolsa, pula da tapdyrmaýar. Barly maşgallar, uly wezipede işleýän adamlar aşgabatdan güýçlü dermanlary getirýärler diýip Türkmenawatly Lukman habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk radiosu ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmenawatyň şäher we ýokunç keseller hastaxanalaryndan goşmaça maglumat alyp bilmedi. Bu barada ýurdun saglygy goraýş we derman senaty ministrliginden hem kommentari alyp bolmady. Türkmenistanda koronavirusu täze ýolugýanlar we ondan helak bolýanlar barada maglumatlaryň köpelýändigine garamazdan Türkmen häkimetleri pandemiýanyň başyndan bäri ýurtda virusyň hasaby alınmandygyny tekrarlap gelýärler. Adatlyň habarçylary we beýleki garaşsat habar serişdeleri Türkmenistanda adaty raýatlar we mektep okuwçylary bilen bir hatarda her gün onlarça lukmanyň COVID-19 alamatlary bilen keselleýändigini we bu keselçilikden ölýändigini habar berýärler. Gal bersede 9-njy dekabrda Aşgabatda Polimex Türk kompaniýasynyň öňkü binasynda yerleşen karantin merkezi näsaglary gaýtadan kabul edip başlady. Bu merkez näsaglary kabul etmegi awgustyň ortalarynda bes edipdi. Türkmenistan dünýäde öz çäginde hiç bir koronavirus näsagyny resmi taýdan hasaba almadyk az sanly ýurtlaryň biri bolmagynda galýar. Muňa garamazdan soňky 2 aýyň dowamında Türkmen
hökümeti pandemiýa bilen bagly ozal girdilen çäklendirmeleriň möhletini 2021-nji ýylyň 1-nji ýanwaryna çenli uzaldyp, maska rejimine gözegçiligi güýçlendirdi. Döwlet resmiýleri bu çäklendirmelerini ýurda ýiti ýokanç ketelleriň getirilmeginiň we ýaýramagynyň öňüni almak tagallalary bilen düşündirýärler.